Salam dostlar. Bugün yine biz birlikte. Bugünkü videomda dostlar men sizlere Türkiye'de maska nädip alınýar? Şu wagt Türkiye'de maska satılması qadagan edildi dostlar. Şoň üçin maskany aptekalardan alıp bilýäňiz. Dermanhanalara yani dermanhana gitmekten öň öz cep el telefonunuzdan el telefonunuzda uygulaması var. Prilojeniyası. Prilojeniyasını indirýäňiz. Hemen bärde görkezjek. Play Market'e girýäs. Ine üst sırada Hayat Evi Sığar yazıyor. Ine bu prilojeniyasını indirýäňiz. Yükle diýäs. Dostlar bunun köpem megabayt ulu däl. Telefonunuza yükleýäňiz. Şöyle yükleýäňizden soň şu arkaly aptekalardan maska alıp bilýäňiz. Hawa dostlar aç diýeli. Görüşüňizge ýaly Hayat Evi Sığar diýe. Indi bärde dostlar elerde diýeli. Şeýle öz telefon nomeryňyzy ýazýaňyz. Kod gönder diýäňiz. Telefon nomeriňize kod gelýär. O kodu da bilerek ýazýaňyz. Şeýle ýazýas. Indi hasabyňyz dogrulandy diýer. Konum servislerini aç. Konum servislerini açýaňyz. İzin ver diýäňiz. Evet diýäňiz. Indi bärde näme uygulamaya ýönlendirýär diýer. Şeýle tamam diýes. Görüşüňizge ýaly dostlar. Ana sayfa diýip aşağıdan sol tarafta ana sayfa yazıyor. Indi bärde görüşüňizge ýaly maska talep et diye. Maska talep et bölüme basýas. Bärde görüşüňizge ýaly size QR kod berdi. Indi näme dostlar? Siz bu kod bilen yani bunu her haýsydan bolsa bir dermanhana gidip görkezseňiz kimligiňiz bilen birlikde siz 5 sany maska alıp bilýäňiz. Mult. Sonra yine bu maska alanınızdan sonra bu QR kod yapılıyor. Maska alındı diýip beýlik çıkıyor. Sonra yine bir hepden sonra yine şu şekilde maska alıp bilýäňiz. Önemli bolan bu sizin şu bölümdür. Bu QR kodu görkezýäňiz. Barkod nomer diýer. Barkod nomeri görkezýäňiz. Ýanynızda kimligiňiz bilen size 5 tane mult maska berýärler. Ýagny ýabancılara da berýär. Kim bolsaňyz da sizin kimligiňiz barsa, çalışma izniniz, oturma izniniz bar bolsa maska alıp bilýäňiz. Mult yani. Bu videomuz şundan ibaretdi. Kanalyma abone bolmadyk bolsaňyz abone bolun. Ve beğeni düğmene basmayı unutmayın. Hoş sağ olun dostlar.